Başladık mı? 2001-nji ýylda bir gurama uruldy. Bu guramanyň maksady ýitip giden dünýäniň 7 täsiriniň ýerine häzirki günümizdäki bar bolan 7 täsirini tapmakdy. Munyň üçin UNESCO-nyň sanawynaky bir näçe gadymy taryhy ýadygärlikler sesterçige goýuldy. 6 ýyl dowam eden bu saýlaw dünýäniň her ýerinden internet we hat arkaly 100 millionyň owrak adam sesterçige gatnaşdy. Netijede 2007-nji ýylyň 7-nji ýylynda dünýäniň täze 7 täsirini belli boldy. Gelin saýlaw arkaly belli bolan dünýäniň bu 7 täsirliklerine gysgaça göz aýlalyň. Chichen Itza piramidasy. Chichen Itza piramidasy häzirki wagtda Meksikada yerleşip hristiýanlaryň öňkü Itza Maya şäheridir. Bu şäher astronomiýa we geometriýa ilmlary gözegine tutulup gurulandyr. Meselem, her tarapy towsany sançakdan ibaret bolup, jemi 4 tarapyny goşanda 364 we iň üstündäki bir 4 burçluk depäni goşanda 365 basançak bar. Ýani bu basançaklaryň sany ýylymyzyň her bir günini aňladýar. Bu piramidanyň iň depesine çykamyzda jemi 300 hektar ýer görüp bilersiz we bu häzirki wagtda Meksikanyň iň köp seýahat edilýän taryhy ýerlerinden biridir. Petra bu häzirki wagtda Ýerdaniýanyň çäginde ýerleşýär. Nebatiler tarapyndan gurulan bu şäher jemi 500 ýylyň dowamyna gurulypdyr we diýsem baý şäher bolupdyr. Şäheriň köp bölegi oýlan gaýalar arkaly bolup, gyzyl we gülgüne renkli şäher hökmünde tanalýar. Bu şäher deňiz derejesinden 900 metr belentlikde dağ jülgüleriniň arasynda ýerleşýär. Öz döwründe 30 000-den owrak musulman ýylaty bolan bu şäher miladdan soňky 106-njy ýylda Rimyň eline geçýär we öz güýjüni ýitirýär we soňra dowamly ýer titremeler bolanyň sebäpli bu şäher terk edilýär. Beýik Kytaý diwary. Bu diwary Kytaýlylar Oğuz kowumlarynyň çödüşlerinden gorunmak üçin gurupdyrlar. Esasanam Hun türkmenleriniň çödüşlerine garşylyk görkezip bilmeýänlikleri üçin gurulypdyr. Beýik Kytaý diwarynda her 200 metrden esserlerin gözegçilik etmek üçin diňler gurulypdyr. Diwaryň gurulmagynyň ýene bir maksady uçdan açyp gidýän Kytaýlylaryň öňüni almakdy. Diwaryň ýumrulan ýerler we bilelikdäki umumy uzunlygy 8851 kilometrdi. Häzirki wagtda bu diwaryň ýumrulmanyň alan ýerleriniň uzunlygy bolsa 2500 kilometrdir. Diwaryň aglawa ýeriniň beýikligi 4-6 metr bolup, onun galynlygy bolsa 7 metrdir. Bu taryhy ýadygärlik 1986-njy ýylda bütün dünýä mirasynyň UNESCO tarapyndan ýürüdilýän sanawyna goşuldy. Machu Picchu. Köne dadymy aňlatýan bu şäher 10-njy asyryň ortalarynda inkler tarapyndan gurulypdyr. Şäher häzirki Perunyň çäginde ýerleşip, seýahatçylaryň iň köp barýan ýerleriniň biridir. Şäher deňiz derejesinden 2450 metr beýiklikde ýerleşýär. Bu şäher 1911-nji ýylda Amerikaly taryhçy Hiram Bingham tarapyndan tapylýar we onuň dünýä tanalmagy hakda bir näçe işler edýär. Aslında şol wagtky yerli ýaşaýjylaryň hem Machu Picchu hakynda bir näçe maglumatlar bilýändikleri we nätan adamlara
aýdaty gelmeýänlikleri belli bolýar. Halaskär İsa heykeli. Bu heykel Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherindäki Corcovado dagynyň üstünde ýerleşýär. Bu heykel Braziliýanyň garaşsyzlygynyň 100 ýyllygyna bagşlap kurulýar we 1931-nji ýylyň 12-nji oktýabrynda şanly dawara bilen açylýar. 8 metr beýikligiň üstünde duran bu heykeliň uzunlygy jemi 30 metrdir. Açylan elleriniň uzunlygy bolsa 28 metrdir. Halaskär İsa heykeli Braziliýanyň iň köp seýahat edilýän ýerleriniň biri bolup, jemi 1 ýylyň dowamyna 1 million urak turist bu heykeli görmäge gelýär. Taj Mahal aramgahyny Hindistanda döredilen beýik Mogollar döwletiniň baş tutany Jahan Şah öz aýaly Mümtazy Mahala bagşlap kurdurypdyr. Bu aramgah Hindistanyň Agra şäherinde ýerleşýär. Beýikligi 74 metr bolan bu aramgahyň gurulşy 1631-nji ýylda başlap 1654-nji ýylda tamamlanýar we esas aýrtynlyklarynyň biri bolsa bu binanyň bir güniň dowamında 3-4 renkli öwsüp bilmegidir. Taj Mahalyň gurulşy üçin jemi 20.000 işçi we 1000 sany planlanıpdyr. Bu aramgahyň içinde Jahan Şah'ın özi ve aýaly Mümtazy Mahalyň hem guburu var. Taj Mahal 1938-nji ýylda UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna ýerdildi. İnternet habarlaryna görä ýylda 3 million urak seýahatçy Taj Mahal aramgahyny görmäge barýar. Coliseo Italiýanyň paýtagty Rimde ýerleşýän bu bina amfiteatrdyr. Binanyň gurulşy Ferkerde Vespasianus tarapyndan başlanyldy. Rim imperatorlary bu ýerde halkyny güýmemek we özleriniň wagtlaryny gowy geçirmek üçin teatr sahnalaryny, gladiatorlaryň we haýwanlaryň söwüşlerini urnadylar. Bu söwüşlerde 5000-den köp haýwan we 104 adam aradan çykdy. Binanyň içine 50-80 min tomaşaçy ýerleşýärdi we baýlar öňde, erkekler bolsa ýygyna, aýal ýygylar bolsa iňide oturdylýardy. Bu bina hem 2007-nji ýylda dünýäniň 7-nji täsinli hökmüne saýlanyldy. Hawa, buňky videomyzda size häzirki wagtdaky dünýäniň 7 täsinli hakynda aklyňyzda galjak azajyk hem bolsa maglumat berenlerini umyd edýän. We biziň videomuzy halan bolsaňyz video like basmagy, öz pikirlerinizi kommentariýada bellemegi unutmaň we iň esasy kanalymyza agza bolmagy hem unutmaň. Biziň kanalymyza şu ýerden agza bolup bilersiňiz. Goýarsyň dämi? That's all right.